Hormatly vatandaşlar, şu gün 2023-nji ýylyň 17-nji iýuly hepdäniňem duşurma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü çykyşymyň temasy Türkmenistan hökümeti öz halkyny we halkary gurumlary nähili alýar. Gelin şoňa seredip geçelim. Men gepleşigimi başlamakam, men size Türkmenistanyň o bize oguşan habarlar bilen tanıştyrjak bolýar. Ine Mary we Lewap welaýatynyň käbir ýaşaýjylary öz haklaryny gorap, nägiliklerini hökümete bildirseler, polis we MHM guruluklarynyň wekilleri olaň öýlerine paketden nasatyp 30 minutdan gelip tutup alyp gidýärler. Soň ýaşaýjylary basar diýip gorkudýarlar. Egerde öz haklaryňyzy gorumany biz etmeseňiz, biz sizi basarys diýip şeýle basışlar edýärler. Serdar Berdimuhammedowyň buýrugy boýunça bespredel hereket edýän hukuk bozýan gurumlaryň içinde bir tutulan ýaşaýjysynyň ýanky tanışı bar eken. Şo tanışı şeý diýär. Wah dogry düşün, dogonjygym biziň başlyklarymyz Serdar Berdimuhammedow ýanky bolup geçjek agdarşykdan gorkup basışlar edýär, ejetini bajatyny goýman söýgüýä barın halky gyrın, saklaň, oturmaň şu ýerde ılgaň diýip ýa gorkup bular basış edýär. Şoň üçin biziň başlyklarymyz bize basış edýär, bizim size basış etmeli bolýar. Biziň alajymyz ýok, işte işejek bolsak, şeý diýär diýip ýanky atmaska edýär. Ol hakykatdan hem şeýden. Sebäbi başlyklaram Serdar Berdimuhammedow gurbanlyk basışlar edýär. Bular gorkýarlar. Şu halk galyp bir zat edämesin diýip. Ine siz bir zat düşünmeli. Egerde psihologiýadan ýanky toporun ya da halkyň psihologiýasyny öwrenip bolsaňyz, şo ýerde bellek geçirilýändir. Halkyň güýji bul ýanky weýran edici güýç. Bul bir zat gurjy güýç däldir, weýran edici güýç diýip tasdiklanan psihologlaryň tarapyndan. Şol ine halkyň güýji galaýsa weýran etgide öňüňe hemme zatlar. Eger halkyň aýdanyny etmeseň, ine şu ýaly güýçden gorkup ine Serdar we Gurban Berdimuhammedowlar ýanky topon turaýmasyn, ýanky gozaryň turaýmasyn, barın halk saklaň, basyň nämeseňiz edin, arkaňyzda sizden ýanky arkaňyzda men durýan sizden konstitusiýany, kanunlaryny sorajak adam menden başga bolmaz diýip basyň diýip söýüp ejelerini, bajalaryny söýüp iýerýär. Ne şu ýaly zatlar bolýar Türkmenistanda. Hormatly vatandaşlar, şu halkymyza edilýän bikarny basışlar boýunça men Serdar we Gurban Berdimuhammedow ýülenjek bolýar. Gurban we Serdar Berdimuhammedowlar, siz iki sany ganhor. Türkmenistanyň iň ýigrilýän adamlar. Öz halkyňyzy bular ýaly edip ýadamadyňyzmy? Biziň tebir baýlyklarymyzy daşyna çykaryp, dollarlara satyp, o pullara ogurlawam, näme üçin ýene-de halka basış edýärsiňiz? Näme üçin siz halkyň baýlygyny ogurlaýarsyňyz, hem de halkyň konstitusiýon haklaryny bozup, halky gorkudýarsyňyz? Bu ýaly namart, halk düşmany bolup, halkymyza ömürlük gorkuda saklajak bolýaňyzmy? Serdar Berdimuhammedow hani bize düşündürün. Näme üçin siz halkyň konstitusiýon haklaryny polis we MHM işgärlerini bozdurýarsyňyz? Näme üçin siz Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozýan we iň uly jenaýetkär bolýarsyňyz? Siz Türkmenistan konstitusiýasyny kezaplardan, beýkançylyk edýän paraxorlardan gorumaly dälmi? Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna halkymyzyň haklaryny berja edýän konstitusiýanyň kepili dälmisiz? Ine han şu soruňa jogap berin Serdar Berdimuhammedow. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga,
ähli güýjümi we okuymy türkmen halkynyň agdybirligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Inem adamlaryň halkynyň şöhratyny galdyrmak üçin diýmezde özüňe batyş edýäňiz. Polis emhime gulluklaryň başlyklaryny çağırıp, süýüp, ijetini bajatyna ýetip halka kuşurýaňyz, kuşurýaňyz. Haýy şöhrat galdyrjak bolýaňyz. Men düşünem o zatlara. Siz bir gutorun kezzap, yalançy, Türkmenistanyna iň ýigrenilýän diktatoryň ogly söz we diktatoryň öz söz. Şo bir aly söýlerinizi gaýtalýarsyňyz. Bir suratçagynda halkyň arkasyna duruji, hakykatdan halk edýän bir kezzap zulüm. Yüzüne maska giyip, yani akçı veya maskasını giyen bir zulüm. Hormatly vatandaşlar, gelin biz şunun diktatorun kakası, beýleki bir diktatorundan öz tohumunyň milli lideri bolan Gurbanlydan bir sorak görelin. Ine öz tohumunyň milli lideri, aklı çaşan, falşiwi ýazyjy, bütün taraplayın maşennik, yani büdjet pul oğrusu, iqtisad maşennik, bizim saylaw setlerimizi oğurlan, siyasi maşennik, men ýazyjy diýip başga bir ýazyjynyň 58 kitaplaryny çap edip, öz adynam 58 kitabyny awtor edip goýan ýazyjy maşennik. Türkmenistanyň taryhyny üýtgedip, öz maşgalasyny gahrman edip, özüni gahrman edip, taryha giriden, öz maşgalasyny taryha giriden, özüni taryha giriden taryh maşenligi Gurbanly Berdimuhamedowdan gelin soraýyn. Gurbanly, bütün taraplaryň maşenlik. Egerde siz öz opozisiýon adamlara garşy görüşüp öýlerine narkotik atýan bolsaňyz we olary tutup basýan bolsaňyz, inni has ýöneköy adamlaryň öz konstitusiýon haklaryny talap etseler, gorajak bolsalar, olaryň daşyna geçip başladyňyzmy? Olaryň öýlerine nasatyp, olaram 30 mutdan ılgap tutsak edip başladyňyzmy? Inni ýöneköy adamlaryň howlusyna da nasıl paketlenip olaram tutsak edip, olaram gorkuda saklajak bolýaňyzmy? Siz özüňize milli lider diýip at dakan adam, näme üçin adamlaryň konstitusiýon haklaryny goraňyz? Siz kimiň arkadagy bolýaňyz? Özüňize arkadagy diýäňiz, arkadagy zaman diýäňiz. Bize bular ýaly arkadagy zaman düýünden gerekkä. Bul arkadagy zamanyňyzy öz ýegenleriňize geçiriň. Şo ýegenleriňize nasatyp polis akşam yığnak gitsin şolary. Sen paraholuk edýäň, sen ýanky kanunlar bozýaň diýip ine şoňa uğraşyň siz. Öz tohumynyň arkadagy, öz tohumynyň milli lideri, öz tohumynyň arkadagy zaman beren adam. Siz öz tohumuňyz bilen boluň. Türkmen halkyna el ýetirmäň, biz sizden ýadadyk. Siz Türkmenistanyna iň ýigrenji, bütün Türkmenistan taryhyna iň ýigrenji watan dönüsiz. Halk düşmansyz. Şonu bilýäňizmi? Her gerek men aýýan bolyn, ýüzüňiz patoş ýaly, ýüzüňize tüýgürsem, ýazyňyzy süpürüp şokolat ýaljak, 18 ýaşly gyýjagy bolup, ýene de öýra-öýra barýaňyz. Saçyňyzam indi krasalmany goýduňyz. Ýüzüňize sereseňiz, politiski truba däl, bir hadiýaçy trup. Besediňiz näse? Kezzapçylyk besediňiz. Siz bütün taraplaryň kezzap bolduňyz, maşennik. Ay şul ataly ogul ya bizi yıkar ya biz şunu yıkar. Bizde başka alaç yok. Ortaça bolup bilen o. Gelin şu Gurbanlydan soralyňlar. Siz kaçan adamın konstitusiýasyny, haklaryny bozmany goýjak. Hani aýdyp beriň Gurbanly Berdimuhamedow? Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam, öz tohumynyň arkadagy Gurbanly Berdimuhamedow söz sizden aýdyň. Hormatly adamlar, men boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Betbaşyly Duşanowyň arasyndan gynansak da öfem raýatlygy bar.
Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýerin arkaňda dağ ýaly ýanýar. Eger durmuş mesele çıkaysa, näse Dışarı İşler Ministrliğinin vekillerini Ankara'da yani Türkiye'de olsa elçihanada Giyici Union'un doğanından yüz tutup bilirsin. Kime neyme kömek gerek olsa hem mezadi edersin. Ulu hormatlanmayan, halkın içine in yığınlayan diktatör Gurbanguly Berdimuhamedov. Siz öz prezident wezipeňizde şeýle bir halkdan ýygranç döretdiňiz özüňize. Şol adamlar ýanky sadakalar da hemme ýerde öýlerine aýat okuýarlar. Siz tiz ýanky Allahyň öňüne gidip jogap bermeňiz üçin. Siz haçanla döwleti alad etseňiz, döwleti çökdürýäňiz. Büdjetten utanman pul ogurlap arkada şäherinizi gurýaňyz. Bizden soraman. Ya büdjetten firmalar bilen baňşyk edip oýerden pul ogurlaýaňyz. Siz gowusy döwletiň aladasyny etmeň gaýrat edin. Haçanla siz atalyk ul ikiňiz halkyň aladasyny edenizde bizim halkymyzy gorkudýarlar, genotsid bolýar halkymyz. Bizim halkymyz kösenýär. Haçanla siz ykdysadyýaty alad etseňiz bizim ykdysadyýetimiz çökýär. Siz bir çüýrük tohum, siz bir çüýre diýeniz baran ýeriňizdi. Ol bir ýerde rjawy nime bolýar, şuraya siz baran ýeriňizi çüýretdik diýeniz. Goýuňyny gaýrat edin. Bir nefsiňizden bolsa şu halka. Namyt edin bir ýanky bizi alad etmek, döwleti alad etmek. Gaýrat edin, beýtmeňde. Hormatly vatandaşlar, men wara şul ataly ogul iksan diktator boýunça gürlesem gürläbermeli. Günne materialler ýa Türkmenistandan ýanky bize gowuşan habarlar, maglumatlar görýär bolýan. Hudaý saklan Türkmenistan türmen döretdiler. Onan bilýärler öldüren döret ýa. Utanmanam ekrana çykyp gazetlaryň ýüzüne ak jogap bolup iksany ýanky diktator otyr. Şunu bir daha düşünün. Şu ülküste var, şunun izi yitip gidiyor. Yine Türkmen maşı diyen bir haramda vardı. Adam tutulmak, izam tutulmak. Yine bir haçanla şular kovulmazda, şular tutup edilmedi. Ananım. Oğullar, kalkoğullar, sarkoğullar bir yerde köçülürün adlarınız olsa hemmesini yitirer, ayırar. Halkın adını koyuyoruz. Yani halkın içinde kahramanın adlarını koyuyoruz. Halkın içinde adaletli uğraşan adının adlarını koyuyoruz. Türkmenbaşı şäherem çalışırlar. Arkada şäherinem çalışırlar. Hemme zat yiter gider. Şu adınız tutmaz ýaly bolar. Gaýtyp adlarını tutanny Gurbanguly ad eýem iň neji tat bolup galy Türkmenistanda bilýäňmi? Indi serdar adam neji tat bolup barýar. Düşünýärmi şu adlara? Kakadyna kelleri çalışan. Ola näçe töwsen bilen ýa. Wagt reklam edýärler, adam tutýarlar. Wagt men mass mediada adam tutulýar diýip görgüli. Hiç ýerde awry bolmasaň şoňu beren ýa. Ol çiburlaşky diýilýän haruluk näme? Näme çip halka batyş edýän? Sen jenayetçi, sen jenayet ýanky edenliňi jezany alarsyň sen. Anan daşdal ogunlar. Az wagtyňyz galdy. Türkmenistanyň demokratik watan Türkmenistan halk gereketi ine taýýarlyk görýär. Tizen bir galjak. Türkmenistanyň içinde daşyna galyp sizi ýygnajak bolýar. Şu adamlary ýygnap UDNP iwerşiňiz ýa biz sizi ýygnajak. Bolundy. Wagty geldi. Hormatly vatandaşlar, indi biz esas temamyza geçelim. Sizin bilişiňiz ýaly, ine 11-nji iýulda Türkmen döwlet habarlar beriş serişleriniň maglumatlaryna görä, Türkmenistan Daşy işler ministrliginde Türkmen hökümetiniň wekilleri ABS-niň metbuat azatlygy boýunça wekil bolan Teresa Ribeiro bilen duş geçirdi. Şu duşukda gelin şu geçirilen duşun netijelerini Türkmen metbuatynyň berilişine seredelim
ve Yevropadaki Viyana şäherindäki yerleşen OBS'nin saytyna beriliş maglumatlary Ferdelinde ve Deňişdireliň iki maglumatlar. Kim alýar? OBS alýarmy? Ya şu kezzap İksan atalı oğul bütün taraflayın maşenlikler alýarmy? Bütün dünyanı ve Türkmen halkyny. Gelin şoňa seyredelim. Ine men size bir kısa sayt görkezeyim vatandaşlar. Ünsverin. Ine şu Türkmen portal, yani Türkmenistan'ın daşary ýurtda berilýän maglumat portaly, Türkmen portaly diýilýär. Ne şu ýerde maglumatlar berilýär. Men size okap bereyim vatandaşlar. Bir minut. Переговоры в МИД Туркменистана провела находящая с визитом в Ашхабаде представитель ОБСЕ по вопросам свободы СМИ Тереза Рибейро. И на представитель ОБСЕ по вопросам свободы СМИ провела переговоры с МИДом Туркменистана. Как сообщает туркменское внешнеполитическое ведомство, в ходе встречи с заместителем министра иностранных дел Вепа Хаджиев була Гуторан мошенник, siyasi mошенник. Bütün dünyanı ılgap Aksultan Töreýew bilen ikisi bir topar olup yankı mошенник, siyasi mошенник topar olup ruçka tutup, bilece tutup bütün dünyanı allapýarlar. Olar 28 ýylda onu allapýar bütün dünyanı. O barada aýryty materiallar var. Nesip bolsa 3-nji gün. Bul Vepa Hajiýew Gutoran mошенник. Şäherde bir hepçilik edip, ara içip, ayarlar zorlap gidipýär. Muzat diýen ok, ýani rejim, iksan ataly oğul bütün taraplaryň mошенниклер. Sebebi ay şul häzir gerek. Beýleki ol pasport mafiýaň başlygy Raşid Miredow häzir ýüregine iksan operasiýa etdirken orta çykyp bilen ok, ara içip otyr öýüne. Ine şul Vepa Hajiýew taýýarlyk edýärler. Şuna amaýardan bulary ýanky bütün dünýäni allap biljek adamlar ham ýok, kadrlar ham ýok. Şoň üçin muňa gözlerini ýumýarlar şu bihepçilige. Bulan pursatdan peýdalan şäheriň içinde istendik zat edipýär. Bihepçiligi adamlar doğrulap, ýanky aýallar doğrulap, göňüllerine degip, erkekleriň göňüne degip, aýallaryň göňüne degip gelipýär. Men bir zada düşünemem. Şu Türkmenistan hökümetiniň içindäki seksual manyaklar niýeden alýaňyz? Haýsyn tutmasaň, ya onu zorlaýar, ya onu ýanky gıýylmaşalan göňüne degýär. Siz aýal gıýyllaryň namatyna degmäni haçan oturjak? Milli liderden başlap, ol Türkmenistan prezidenti olan ol gıýyllar zorlap kanaly dünýän Ferdar Berdimuhamedowdan başlap, ýegenleri, hökümetde işleyen bulun en esas kezzap ministrleri. Utananda okmy? Özüňe Türkmenim diýip ýörsiňiz. Siz Türkmenistany maskara edýän adamlar. Siz Türkmenistany bütün dünýäde ahlak daýdan awrany açýan adamlardyr. Halkyň içinde de ve bütün dünyada. Gelin iyine devam edelim. Şu orada şeyle değil. Как сообщает Туркменское внешнеполитическое ведомство, в ходе встречи с заместителем министра иностранных дел Вепа Хаджиевым были обсуждены перспективы совместной работы в рамках третьего измерения ОБСЕ, включая мандат представителя по вопросам выборов, свободы СМИ, по вопросам свободы СМИ. Булар näme diýär? Ine Haджиев şu OBS'nin vekili Teresa Ribeyro bilen gelecekki işleri ýanky planlaşdyryldy we gürleşildi. Başgalat diýen ok. Ikinji ýanky abzasta näme diýerler? Замглавы МИД Туркменистана отметил, что за последний год сотрудничество в данном направлении вышло на новый уровень и приобрело системный характер. Näme diýär? Biz täze derejä çykdyk, ýanky Vepa Hajiýew mошенник, ýanky siyasi mошенник. Biz täze derejä çykdygyny gepleşiklermedi. Biz täze gürleşýär diýip ösüş badygyny aýtjak bolýarlar. В частности, совместно с Центром ОБСЕ в Ашхабаде на регулярной основе проводятся различные мероприятия, направленные на повышение профессиональных навыков журналистов и специалистов по связям с общественным, по содействию процессу цифровой трансформации СМИ. Yani, şol OBS'nin ýanky Türkmenistandaky bölümüň içinde ofisinde bir duşlar geçirýär, ya başga ýerde şolar bilen duşlar geçirýär. Ýanky jurnalistlaryň professional ýagdaýyny ulatmak üçin ýa-da şolara ýanky professional täze урлар берmek için bir gürleşik geçirýär. Стороны также выразили готовность проведения в Туркменистане совместных мероприятий в области СМИ как на национальном, так и региональном уровне. Yani bunun gepleşik boyunca bir 5% bölümüne geçer ve şonu hemen maglumatları gurnaýarlar bular.
Lütfen. Bula yankı Türkmen portal. İnni biz elbette Daşişi Ministrinin maglumatına seyredelim. Olam şoladaydı. Seyredin? Хочешь стать объединением по актуальным повестке партнерства и обсуждения перспектив совместной работы. Хаджиев отметил, что за последнее сотрудничество в данном время вышло на новый уровень. Ян кайдышым. Yine şol midam yankı Vefa Hacıyevam Türkmenistan'ın halkını ağlamak yankı ağlayalar ve bütün dünya seyircilerini. Bütün dünya mas medyanı. Yine gelin hakikada seyredelim. Hakikattan hem ne olup geçti? Şu OBSE vekili ve OBSE'nin saytına ofisyal informasyon ne hili? Biz onu bilmeli. Gelin seyredelim yine OBSE'nin yankı saytı. Yine seyredelim. OBSE. Ben yürütü Rus versiyonu ettim. Yine seyredelim. Представитель ОБСЕ по вопросам свободы СМИ завершил официальный визит в Туркменистан. 10 iyun. Yine şöyle press-release ediyorlar. Seyredin. Yine şöyle oturuyorlar. Suratçağız var ve yazılıyor. Венада 11 июня 2023 yılında завершился визит в Туркменистан представителя по вопросам ОБСЕ Тереза Рибейра. İki maglumatlar deyin. Yani Türkmenistan'dan ki maglumatlar ve Венa'nın берген maglumatları. Bir setiri. İnniki. В ходе визита Рибейра провела встречу заместителя министра иностранных дел Туркменистана Вепа Хаджиевым, председатель Меджлиса Туркменистана Дунья Гурмановой, председателем Государственного комитета по телевидению, радиовещанию и кинематографии Туркменистана Арсланом Ашировым, Vatan Haberleri'nin esası yankı redaktörü, hem yani maglumatlar bağlayan, cenzur eden, и ombudsmenim Türkmenistan'da Yaz Dursunum Gurban Nazarov'ı. Bu olsa fantom. Dünyada tapılmayan adam Türkmen halkından gizlenip yürüyen ayal maşgala. Şul var mı yok mu inte gören adama az, yönü Türkmen halkı şunu görüp bilen o. Yine şul 3 tane vekil, 4 tane vekil neyme diye. Yine şul arada ulu maglumatlar yok Türkmenistan portalına ve Daşişli Ministrliğine. Yine iyi devam edelim. Eyyem материал модификации Türkmen portalına. Yine Вена neyme diye. Рибейра обсудил с своим коллегой многочисленные проблемы, связанные со свободой СМИ в стране. Рибейра көп проблемалар koydu orta. Siz de SMİ'niz yankı maglumat erişteleriniz azat değil. Dine hükümetin yankı bergen maglumatları azatlık yok deyip aydıptır şunu. В частности, она обратила на ограничение на свободный поток информации. Gün bellek geçe arası azat информация yok size deyip. Так как и офлайн, и онлайн, а также на ограниченный доступ к информации в стране. Online'da da informasiya yok diye, yani internette. Offline'da da yok. Yani adamlar maglumat alıp bilen yok. Yani hekimlikleri varıp alıp bilen yok maglumatları. Yok diye size şol. Aydık geçer, bellek geçer. Она призвала власть соблюдать соответствующие обязательства ОБСЕ в отношении свободы выражения и мнений СМИ. Ol aydiya Türkmen hükümetine siz ABS'daki çeken şartnamalarını yerine getirmeyeni mecbur şonu bercay edin deyip talep ediyorlar. Çağırıyor şonu. Şola yalmaşkala. Şu zatlar yok Türkmen portalına ve Türkmen yani Daşişli Ministrinin saytına. Yerindiğinden. В сегодняшнем взаимозависимом мире свобода СМИ достижима только путем обеспечения ровного доступа к информационной онлайн-экосистеме, сказала она. Şunku günü yani azat yani maglumatlarda din haklı şu informasiya almak için hemmeler din haklıdır deyip bellek geçiyorlar. Ol vacip mesele. Hemme adamların yani Türkmenistan'da yaşayan adamların azat informasiya almanı hakkı bağdığını bellek geçiyorlar. Dine hükümet hemme informasiya alıp selcerip sayılap dine öğüne gereğini modifikasyon edip vermelerliğine yaşıyor. Она отметила, что полный и неограниченный доступ к интернету является важнейшей частью плюрализма средств массовой информации в стране. Olayda dolu internete dostуп, yani şuna barmak, internete ulanmak, bu devlette pluralizmi yani azatlığı görkezen zatlar deyip şoları düşündürüyor. Meni ağlaman diye düşündürüyor şunu.
который необходим для безопасного демократического общества. Adamların hukukçuluğu için ve demokratiya, gраждан, yani demokratiya cemiyet için katı vaciptat deyip şoları düşündürüyor ya. Yani bellek geçer şu zatları. Хоть в дальнейших обсуждениях были затронуты проблемы законодательства о СМИ. Soňky gurrunna olayga Türkmenistan'ın kanunları, yani adat metbuat boyunca onu özgürleştirmeli, doğru däldi bellek geçiyor. Важна роль независимых общественных СМИ, конкретные проблемы связаны с безопасностью журналистов в Türkmenistan'ı. Esasy problema jurnalistlerin, yani hukukçuluğu sizin döwledinizde deyip bellek geçiyor. Kanunları düzeltmeli, şoň hukukçuluklaryny berja etmeli, kanunun üstünden deyip bellek geçiyor. А также возможность сотрудничества между ПСМ и властями в целях укрепления безопасности среды для работников СМИ. Şol yürütü platforma bilen siz işlemeli, şol jurnalistlerin hukukçuluğunu berja etmek için şol gatı vacip deyip şolary rekomendasiya berýär. Bu zatlar aýdylan o. Näme şu zatlar aýdýar? Sebäbi adat metbuat ýok, adat informasiýa ýok. Bu zatlar wajip döwlet üçin deyip bellek geçip öz dokladyna Venada görkezýär şol ayal. Я высоко ценю приверженность Туркменистана к многосторонности, в частности ОБСЕ, его стремление к миру и безопасности. Men bellek geçýänýä Türkmenistanyň her türlü tarafa ösjek bollugy, şoň istegini bellek geçýänýä. OBSE bilen ýanky işlejek bolýanyňyz bellek geçýänýä ol. Я хотел подчеркнуть важность свободных и независимых СМИ как инструмента достижения этой цели. Siz biziň bilen işlejek bolsaňyz, bizim yani alıp barýan ýoluna goşuljak bolsaňyz, adat SMI ve adat informasiýa gaty wajip şu zatlar üçin bellek geçýär şolar. Öwredýär şolary. Представитель подчеркнул необходимость расширения диалога и предложил свою помощь в совместной работе с властями и другими местными международными партнерами для продвижения свободы СМИ в Türkmenistan'da. Olay diýär, egerde sizde kynçylyklar bolsa, biz size kömek edeli. Ýöne adat metbuat ve adat informasiýa döwletiňizde bolmaly. Siz OBSE'de çekin şertnamalaryňyzy ýerine ýetirmeli bellek geçýär. Представитель ОБСЕ по вопросам свободы СМИ наблюдает за развитием СМИ во всех 57 государств-участников ОБСЕ. Şul Teresa Rivera OBSE giýen 50 döwletlerdäki adat SMI'lere, yani metbuatı seyrediyor ve jurnalistin adatlığı, informasyon adatlığını seyrediyen adamların bellek geçiyor. Она обеспечит раннее предупреждение о нарушениях свободы выражения мнений и свободы СМИ и способствует полному соблюдению обязательств ОБСЕ в области свободы СМИ. Şulayal öňünden duyduruş berýär, bozýaňyz diýip ve şonu kontrol edýär, aýanlyp aýdýar. Diýmek, şolayal geldi, duyduruş berdi Türkmenistan. Bu diýmek näme? Molim gelip sana duyduruş berýär, şolayaly şu OBSE'den kontrol edýän adam gelip duyduruş berdi. Ol diýen o, biz hemme adamyz gülýäli, biz geljek ýanky problemalary, geljek ýanky proýektlary bile işlemeli Türkmen portalyň ýa Daşy işler ministriniň aýdan zadyny aýdan okulaýar. Düýünden ters informasiýa. Ine hemme zady şundan beter maglumatlary ine şu OBSE'ň saýtyna bilip bilersiňiz we şu nimelerde. Ine şu ýerde kontakta Датчанин Каруга, старший советник, офис представитель ОБСЕ по вопросам. Biz muňa jaň edip hat ýazar halkymyň adynan we düşündürür, düýüplü düşündürür. Bolup geçen gepleşikleri Türkmenistanyň iki ýüzlüligi ve Türkmenistan metbuaty adat değerlerini, şuryaly nasatyp adamlaryň haklaryny bozýanlygyny ve adat şu zatlar beýan edilecek adat jurnalistiň ýoklugyny biz aýdarys. Ine hormatly vatandaşlar, ine gelinini biz şu arada Türkmenistanyň yani elektron çap edilýän maglumat beriş serişlerine bağım şu zatlar ýokmu diýip ünsürip edelim. Ine ünsürelim. Men aýdyşym ýaly iki kelleli prezidentin biri haçan görseň bu Robocop diýil ýa-da robot. Şol drondur. Giýje undi dejurstwada drondur, ýani gazetlaryň ýüllerine. Bu ýüllerine dur da ýerlerde ýok. Ne şol adam. Doğru düşünün. Ýüllerde dur, ýani gazetlaryň ýüllerine dur we ýerlerde öz barman halkyň problemalaryny çözmän, öwrenmän, gaýtyp
emheme polis böktürüp gırın, basın, öldürün, kirleden aldırmasın, oturman oturun yerinizde. Ecelerin bazılarını koyman, yankı MVD, emheme yolbaşçılarına söýýär. Men MVD ve emheme yolbaşçılarına açyk bolýar. Kim olur sizin ejenize bazıňyza ýeter ýani? Näme gerek şol ýaly wizipesi? Näme lezzet alýanmy şo wizipe geleninde günle ejenize bazıňyza söýüp dursa bir adam. Lezzet alýanmy? Ya sizem eýem şonu almasaňyz manyak bolmaňyzmy? Men de bir anekdot aýdym. Ine bir tane biznesmen Sibir'e gidiyor, yani voyaja gidiyor. Pul köp ederi iş yok, näme etjegini yok. Öz işlerine näme hoşal etjegini yok gidiyor. Şöyle var birini tutunya. Bir çukçan tutunya. Ayda gel Tokoya gidip yani avı gideli bir ayını yıkalı yani. Gidiyor. Bor ya. Gidiyor yürütmek yine şu yerden yani tüpün alya, onun alya gidiyor. Ya geliyor. Ondan sonra şu yerde gidip oturka birden yürek bar yaka yani eýem Tokoyun, Sibir'in Tokoyunun içinde yürek bar yaka bir yani ağaçlar şeyle galýada bir ayın kellesi çykýar. Bulum şu yara wagty atyp uklurun toyunça atdy. Ondan soň ay ýene kellesini alyp ýanlaryna gelýär. Şey diýär. Men näme deýin size? Yara adam. Yaragam okuyor. Näme deýin? Ya sen häzir öldürün ya da men seni bağışlam söýle, men seni bağışlam soraýyn. Ya men seni ýanky namusyna deýin. Bulum Tokoy hiç kim yok. Ay bolya namusyma deýip öldürmeden bolýar. Namusyny deýär ýanky. Ay. Bulum gidýär gaharna. Şähere gelip şo ýerden pulemyot, avtomat, şu näme bar bolsa pıçaklar ýanky her hili atu zatlar alýada gowy taýaryp öz namusyny gormany ýene gidýär. Yine yürüyor şöyle bar yalın. Yine yankı ağaçların ardına giyici ayın kirlisi çıkıyor. Yine şu atıp avtomat, pulemyot, şu 30 minut atıp şöyle tek iyiliyor. Yine de ayın kirlisi çıkıp yine de geliyor da yeni tutuyor bokurda ondan. Ya men seni öldürecek ya da namusuna diyecek. Sayla diye. Oğlum ay bol ya öldürme namusuna diyeceksin diye. Yeni namusuna diyecek. Yeni bu adam gidiyor. Şähere geliyor. Bazuka, pulemyot, şu alp bolan zat götürüp bilen zatın alya bazukana ol yani tanklar atyan neme ya granatmyot zat alya yeni gidiyor. Yeni varıp yankı yürüyorlar yeni şöyle var ya açık bir 50 metre geçen sonra yeni ayın kelleti görünüyor. Yine de atıp başlıyor. 3 dağa da atıyor. Tek iyiliyor şu yerin 1 kilometre tek iyiliyor. Yine yankı bir küçük dağcağın anlatın ayın kelleti çıkıyor da geliyor da ayya. Emin düşünemok diye. Mezen namusyna diýen sen halayan öýdän. Yine dolunup gelýän diye. Ine şonu ýaly men size aýdýan. Sizin namusyňyzy diýär. Serdar we Gurban Berdimuhammedow. Utunuňyz ýokmy? Ya siz şu inni halap başladyňyz şonu? Ya siz manyak boldyňyz şonu size aýdylmasa günü diýoran ýokmy? Utunuňyz ýokmy? Ya ondan aşağılar. Utunuňyz ýokmy siz şo sözler diýeniňizde? Ya o sözünü sizin diyalektinizde yankı Türkmen iň bir awraly we iň wajyp sözi boldumy? Hi diýil ýa şo zatlar hökümetde. Men size näme düşündirjek men bilemok? Sizin namusyňyzy diýmän. Ine Rabakov şo hormatly watandaşlar gepleşe gelelim. Ine Rabakov niýet etsen durundur. Yani dejurstwoda. Şul adam bizim hökümetdäki işleyen vatandaşlarımızın namusyna diýär. Ejelerine, bacılarına, tohumuna, hemme dağına söýüp diýär. Ýynaklarda. Bular o sözlerden gorkan ok, o sözleri öwrüşen. Bular yüz padoş. Bular şu bizi basar dik gorkýar. Yine bir gezek ýatla diýen. Binamyz hökümetdäki ministrler, fizo ofitserler, pistolet alıp bilýäňiz isleýän wagtyňyz. İsleýän wagtyňyz bir-biri duşup bilýäňiz Serdar Berdimuhammedow. Maňlaýyna bir diýersen aýaňyza çöküp kuşuňyzy ýalar. Şolar gorkak bular. Ofitserler bilen barın alın şonu çykyp aýdyn halka ine 10 saat berýär size. Gelmeseňiz biz munamat ýat özümizden mat ýat gelin ine azat saýlawly geçirin.
Biz barýar, halkam barýar. Derü siz dünyada ahırman bolýaňyz. Doğru düşünün. Hem namusyňyzy goraýaňyz, hem öz awraňyzy goraýaňyz, tohumuňyzy goraýaňyz we bütün dünyada ömürlük size maşgalaňyzdan giroy bolýaňyz, gahrman bolýaňyz. Türkmen halkynyň öňünde. Üýşüp edin, birek guluňyza inanmasaňyz, öz toparyňyzy döredip edin şonu. Diňe sizde bütün dünya edip dur şonu. Sizde ne namus galy? Öz namusyň, ofisier namusyň, ne adam namusyň galy. Ne tohumyň öňünde, ýa-ni dogan andaşyňyz görüňizde utunaňyz bildirne seretmeli. Sizin ejeleриňiziň, bajylaryňyzyň, dogalaryňyzyň, tohumyňyzyň namusyna degýär. Kısan haramzada. Kaçanla dogan garnaşyny görünne utunun. Ayt, men sizi gora bilmedim bir ikisany öýüni oňorlaýan. Ahyrpyna şermenden ýandy. Men başga näme sizi düşünürüm demo. Dogan garnaşyňyz egerde ministr bolup ýa-ni garnaşyňyz işleýän bolsa aýdyň o. Sen biziň namusyny gorama, sen öz namusyny gora. Erkek bolup aýdyň şolar. Mümkin olardy bir duygu dörer, bir adam duygusu dörer. Buraya söýler çekip ikisany öýüni oňurup bilmeýän ahyrpyna şermenne. İkisany ahranydaky bir bihep adamlar ulanyp sizi urup gezip ýörler. Näme bolýar? Size näme bolýar? Şoraýaly adam jyntyny ýitirdiňizmi? Gelin gepleşigi dowam edelim. Inni neutral Türkmenistan beýlik maglumatlar barlak göreliň. Şol OBS-ye gelip şolary Türkmenistanyň pretenziýa bildirdi. Adat metbuat ýok, adat ýa-ni jurnalistler ýok sizde. Siz şunu borjalyňyz, şunu boyun ýetirmeli, ýa-ni boyun almaly we ýerine ýetirmeli. Şu zatlar düzeltmeli, konstitusiýaňyzy, kanunlaryňyzy düzeltmeli. Jurnalistleriň haklaryny goramaly, olaryň haklaryny kanun berkitmeli. Ol aýratyn konstitusiýon kanun milliler çakyrmaly. Ol Türkmenistanda kemçilik zatlaryny düzeltip, ýa-ni ine jurnalistler gorama, kanun çykarmaly diýip aýdyp giden soň, han Türkmenistanyň ýa-ni metbuatyna çykdymy şo sözler, ýa çykdymy şo maglumatlar göreliň. Ine şol gazetler, gelin biz 12-nji iýuly göreliň. Ine terdiň 12-nji iýulyň gazeti şu. Ine 14-nji iýul, pardon. Ine şu ýerde geçilen kabinet ministriň, ýok, kabinet ministriň 15-nji iýuly boldy maglumatlary. Ine şu ýerde näme diýär? Ine Рыбаков ýa-da Чебурашка укрепление здоровья народа приоритет государственной политики. Ýa-ni halkyň saglygy Türkmenistan höküminiň esasy, ýa-ni alyp barýan ýoly. Siz näme diýäňiz? Bu ýerde ýapyk ýygnaklarda halky gyrgyň öldürün diýäňiz, gazetlerde da halkyň saglygy bizim hökümetimiň iň esasy wajyp meselesi diýip aýdýar. İki kelleli bütün taraplaryň maşennik. 200'lü bütün taraplaryň maşennikler. Men başgaça düşünürüm näme şu zatlary. Başgaça düşündirmäni söýlem tapamy. Başlaňyly. Dowam edip seredeliň, ine şu ýerde başga bir ýerini gutlan bolýar. Fransanyň prezidentini gutlan bolýar sebäbi bu dejurny ýa-ni gutlaglar 14-nji iýulda Fransanyň azatlygy boýunça ýa-ni bayramçylyk boldy. Ine arkada, ine goşgusy bar. Aýgarad bular öz-özüniň gazetini, öz-özüniň maglumat gazetine öz-özüniň maglumatlaryny berýär. Inanyň şu ýerde bir maglumat ýetenok, şular tualete gitdi, gyzyl çaýdan ýa-ni duşda suwa düşdiler. Galanda tem zat ýazylýandyr. Şular uny etdi, muny etdi, aňry etdi, munaşdy, gaýçylan muny gyrtdy, gözü bilen aňry seretdi. Ýene bir zat, bir topar gerekmejek maglumatlar. Ine başga bir nemäni göreli? 8-nji iýulyň maglumaty. Ýagny OBS-iň wekiliniň entek Türkmenistana bar wagt maglumatlary. Ine göreli kabinet ministriň ýygnagynyň ýa-ni netijeleri, kabinet ministri transagenda dialog pa klimatu, ýa-ni howa boýunça ýa-ni dialoglar. Her bir zat bar, başga zat ýok. Ýa-ni maglumat ýok. Ine seredeliň 12-nji iýulda. Ýene de следуя курсам внешнеполитических инициатив главы государства. Ýa-ni Serdar Berdimuhammedowyň
yani halkara inisiativatın uğruna diyeler. Haydi halkara inisiativa. Bütün dünyanın ağlayan inisiativa mı? Ya haydi halkara inisiativa. Aydın hani. Adam haklarını bolayanız. Türkmenistan'a. Ona inisiativa edip bütün dünya misal hükmüne gürköz bolunok. Metbuatlar adat yok. Ona gürköz bolunok. Haydi inisiativa diyeler. Nähil nevit gaz sektorunu östürmek ve bütün dünyada nähil eksport etmek ve pulları uğurlamak mı? Onu siz ediyemez. Siz onu dünyanın çempionu. Afrika devletleri hem sizden iyi alıyor. Bilemez mi? Başka zat yok. Востребование продукции химиков. Ine nevit gaz. Bunun esas teması. Nevit gaz nähil östürmeli pullar köp uğurlap bolýar. Türkmenistan'ın halkının bağlılığını köp çıkartıp bolýar. Köp pul alıp bolýar ve köp pul uğurlap bolýar. İkinci hukuk boyan kurumlar. Başka bunun aladısı yok. Halkın sosyal ýagdaý, sosyal proyektler, halka kömek bu zatlara düğünen yok. Yönü bütün dünyada inisiativanı urködüp bütün dünyada öğretecek bolýar. Ol gurbanly killet çaşan akmak. Nobel Prize aljak bolýar. Bu düşünen ok özüň dünyada iň bir zulümdigini, iň bir zulüm diktatordygyny bilen oýdan şuňa. Men günnede aýtyp geçen, meni akşamlar görüp erteden eýem ýadydan çykarýar. Şol ýaly bir zulüm, bir ýadydan çykarýan zulüm. Kabinet ministrinden çykýar. Ministr muňa sora berýär. Ya şuly, ýa-da şunu aýtyp geçdiňiz, ösmek, pudun ösmek boýunça şu atları inisiatiwalar aýtyp geçdiňiz. Şunu etsem näme görýäňiz diýip aýtsa, ay bar yok bolsa men eýem ýadydan çykardym. Bu ýaly sora maňa bermedi ýa-da. 30 minutda bolan zatlar ýadydan çykarýan bolsa, bizim çykyşlarymyz elbetde erteçil ýadydan çykarýar. Akşam du tarjygyny alyp, gitarajygyny alyp, çalyp bilmän, o ýerde de çalyp bilmän, akord tutup bilmän çalan kişi bolup bir samsyk idiot häsiýetlerini urködüp adamlar bilen argyçyp getipýär. Aýgarad şu bir maglumatlar da mir через развитие, ösüşüň üstünden dünyada parahaçylyk kazanmak. Indi terdelin başka data terdelin 10-njy ýyly. Berde de maglumat ýok. Кто сотун прогресса во всех сферах жизни отчизны. Tiyade üstünlükleri hemme taraplayın tiyade üstünlükleri diye. Sizin üstünlükleriniz yok ha. İyi ulu üstünlükleriniz bütün dünya bellek geçiyor. Türkmenistan'da adatlıklar yok. Ne de metbuat adatlığı, ne de internet adatlığı, ne de halkın adatlığı yok. Başka üstünlükleriniz yok ha. Ve neçe uğurlap bolyan bolsa Türkmenistan'ın TV aylakını uğurlap satıp on pullarını almakta ösüş var. Başka dağıtta ösüş yok. Bir yerde de maglumat yok görseniz. Yine esası ol diyenlere seleksiyonla matka bu bir zulümün merkezi aklı çağışan idiot sakkalsız yaşuli aklı olmadık bir yaşuli. Men şunu bir zat diýmenem utanýan käbä. Bu yüzüne serdim padoş, indi saçynam kratsalanyp. Ýöne kostyumlaryny çalyşýar. 18 ýaşly fotomodel, ak saçly, garry ýüzlü 18 ýaşly fotomodel. Başga zat diýip bolamam. Men şu sözleri näme diýen? Men başgaça şul adama düşünüp bilemok, şu kezzapdygyny, bütün taraplaryň kezzapdygyny düşünüp bilemok. Beýnasam men köp käýşler aýan başlan adamlar başgaça şu menin mesajym ýetsin diýip şu dilini aýtjak bolýan şu mesajlary ýetirjek bolýan. Başga dil bilen oksa bular kabinet ministri ýeşerine diňe eje bazy goýman söýüp duruşýar. Bular 100 sözünden 99 sözü söýüň sözleri. Bular türkmen dilini diňe ýat tutup suflörde aýdyp bilýär. Başgaça gurlar bilen oklar. Bizden опыт совместной работы. Yine de nevit gaz. Yine bunun başka nimesi yok. Şoň üçin bu ýerde de maglumat yok. Indi 11-nji iýulda ya bunun şu güni zaključitelny finalny gepleşik geçirildi. Bir yerde de maglumat baham kasirdenin Prezident провел рабочее совещание по цифровой системе. Bunun fan tehnologiýasynyň ýygnaklaryny geçipýär. İnternet yok Türkmenistan'da.
Ay mene bir ne diyeceğim bilemem. Şunur var ya kevat gazetelerini seyretsen, çıkışlarını seyretsen gülkin tut ya. Bir klowuna da bütün dünyanı güldürmek için toplanın hükmet bu. Başkaça büyük bilen o. Bütün dünya gülersiler. Dine Türkmen halkı yankı alada da şuloda ne eldiğinden kanı. Yine telefon razgovarı между президентом Туркменистана и президентом Республики Узбекистан. Hava en ulu bir yankı siyasi достижение, siyasi özgürlükler özü yani bir diktatora can edip gürleşip onan gazette çap ediyor. Prezentatsiyaning geroy arkadağı ömrünün maniyetinin dovamati. Aho sizin ömrünüzde mani yok. Hiç mani yok. Ne siz giderseniz hem de çalışmalı ol ya. Demek mani olmazsa mani koymalı ol ya. Hormatlan men Qur'an'ı berdim Muhammedov bir düşünün men bir Türkmen dilini ayyan, sade dilli özüm ayyan. Beýleki dilli aýsam siz düşünmeýäňiz, sizin siyasi derejeňiz gaty pes we adam derejeňiz pes. Ine gara hormatly watandaşlar, şu ýaly maglumatlar bar. Ýene de men size şul ýanky saýtda seretdirýän. Ine Türkmen döwlet medeniýet gullugy. Şu ýerde ünsberişiňiz ýaly Serdar Berdimuhamedov birinci turatda, yani birinci sahypada hökman bolaýman, ya bu dejurny prezident. Gazetler üçin dejurny prezident. Indi ünsbereliň, men başga zady görkeýin. Ine Türkmenistan bugün şu ýerde de men gözledim, ine 14-üne. Ine häzir giňerleň, ine derdim. Pardon. Ine maglumatlar seýdi 10 kısne 10 kısne ine şul OBS'nin vekilinin giden gününün erteki günü maglumatlar çıkaýmanlar bir ýerde. Yok. 11-ne serden ben prezidenti oňuň duşdum. Ýene de yok. Berde de yok maglumatlar. Dine ýanky MİD'in saýtyna açyk berilen ona Türkmen portal bütün dünya ağlamak üçin ýanky maglumatlar berýär boldy. Ine gelin biz men size başga zady görkeýin. Yine goňşy döwlet Özbekistan döwleti. Şunuň medeniýeti näýdi? Yine Türkmenistanyň Gurbanulyň ýanky watan deregine Gurbanulyň bir ýerini söýýep, diplomatik däl ýerini söýüp, owşap ýören adamlar. Watany owşaman, ýani Gurbanulyň diplomatik ýerini owşap ýören adamlara ýüzlenýär. Siz her wagt diýäňiz, yine watana degmäň diýip, biz Gurbanulyga degsek, watana degmäň diýip, şu ýanky Gurbanulyň diplomatik däl ýerlerini owşap şonu gorýan. Siz watany söýün. Ol näme diýär? Россия diýär. Родина это не жопа президента. Siz aýan. Berdimuhamedowyň bagyşlan diplomatik däl ýeri bizim watanymyz däl, owşap ýöremäň ony. Bizim watanymyz Türkmenistanyň topragy, Türkmenistanyň halky we Türkmenistanyň konstitusiýasy. Ine şuňa döwlet diýilýär. Bilmeseňiz, seýdin Wikipediýada. Ine şolar ýüzlenýär. Şolar diýär, hawa Türkmenistanyň akyal problemleri hem ýerde bar. Gelin goňşy diktator döwleti seýredelim. Şonuň medeniýeti näýdi? Ine ünsberim. Ine alyat ýöne Любой ýanky nimäni alyat? Saýt alyat, açýat. Beýerde частный сайт bolýar. Ine elektronные kniги tak Uzbekistan gazeta uz şunu açýar. Ne şu ýerde serdim. Men giňerleýin, şu nimäni giňerleýin, ünsberim watandaşlar. Ya bir minut men ünsberim şu ýerde ine suratlary serdim. Men size ulandyň. Ine senat fransuzça ýazylan dilini şaşyp bolarym ka. Men açygyny görkezäň, men ýürüýti açdym size. Ine serdim. Ine açygy. Serdim şu ýerde yan gazeta uz diýär, ýanky Özbekistanyň gazety. Hani şu ýerde Mirzoýew barmy? Maşin bardy informasiýa, ýene bir zat bardy. Ýaşaýyş bardy informasiýa. Yani halkın cemiyetinin yaşayışı vardı informasiya. Ne dedim? Hani Mirzoýew nerede? Hani ol Serdar Berdimuhamedov dejurny ýaly, dejurny Mirzoýew nerede? Yok. Şafkat yok. Indi gelin biz sezeliň
Türkmenistan'a maglumat alıp bolanok. Bunun kabinet ministri her yılla 3 ödek çalışıyor. Wikipedia'daki yazılanlar eyyem köyünü 6 aydan sonra. Ünsörüm, yine Özbekistan'ın Province Portal deyip yürüyten emez. Portalı var, yine açsak. Şurada yine yankı Pravitstva. Yine Mirzoyev var. Şurada Pravitstva boyunca maglumat. A Pravitstva, общая информация, yine A Pravitstva. Neyemediği şurada yazılıyor. Ve şurada yine şurada men başkasını açıp vereyim. Yine şurada Sastava kabinet ministri. Ünsörüm. Şunun adları, familyaları, kim var, kim yok, hemme atmadır. Ministersiyonun adları, hemme atma. Hatta Özbekistan'ı hemme informasyonu internetten alıp buluyor. Türkmenistan'da sadece boyunca informasyon yok. Goskomstat gizli informasyon saklıyor. Statistika yok. Peripis nasilyenin açık maglumatları verdiler. Yok maglumatlar. Denişleri yerler. 2012 yılın maglumatları yok. 2022 bilen denişleri yer, dinamikatları yok. İktisad maglumatları hemmesi yalan. Oğlum yürüte şeyler veya birbirine karşı olup çıkıyor. İnformasyon yok. İnformasyon adatına anırda dursun. Hükümet informasyası yok. Yine hatta kabinet ministrinin yürüte saytı var. Bizim Türkmenistan kabinet ministrinin saytı yok. Yine saytı var şurada. Onun yani adlar, familyaları, neymiş yani var da hem informasyon var. Lütfen. Yine yürüte yani Serdar Berdimuhamedov yani dejurni hem yerde şun suratı bolmadı yani yürüte prezidentin saytı var. Hatta yine meni halk prezident deyip sayıldı. Benim saytım var da. Yani Narodный Избранный prezidentinin saytı var. Türkmenistan prezidentinin saytı nerede? Yine şurada prezident barada hemme maglumatlar var. Yine şu doğru. Şurada mun ediyen iş, mun nemesi bolmalı. Yöne cemiyetin cemiyet barada maglumatlar var yerde prezidentin maglumatları sokulmalı. Ol şu cemiyetin haklarını uğurladı mı oluyor? Yine şu Türkmen Metbuat Neşriyatı düşünmeli şu zatlara. Siz hemme gazetelerde birinci palasada o 80. yılın teknolojisini kullanıyorlar. O yıllar gitti ya. 80. yılın adamı Gurbanul Berdimuhamedov'un siyasatları häzirim 80. yılın siyasatları Serdar Berdimuhamedov 2021 yılda yani 20. asırda tiyade teknolojiyalar ulanır diýsek bulunmuş 80. yılın teknolojisini yani mass media teknolojiyalar ulanıp men kakamın yolunu alıp baracak deyip bir samsıklığı ýedi. Yine prezident öz suratlarını dine öz saytına koyup bilmeli ve şu yerde maglumatlar berilmeli. Şun ediyen işi, nira var yani, kimden duşan hemme rahatları. Ünsörün men size görkezeyim. Yine şunu gazete us diýilýär. Şu yerde yankı diýişim ýaly hiç ili maglumat prezident barada yoktur. Bolsa bir tane iki tane maglumat vardır. Ondan başka yani gazete seyredilin. Bunu News us diýär. Ünsörün näçe tane makalı var birinci stranisada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hani prezident? Yok. 10 tane makalı var. Prezident barada informasiya yok. Teya prezident özü işi bilen halkın cemiyetin yani özü işi bilen. Halk cemiyet metbuat özü işi bilen. Yine seyredelim başkasına. Yine misal üçün Türkmenistan Kabinet Ministrliğine seyredelim. Yine basyan olayım. Şu arada maglumat alacak bolsam. Bul yani Agentsa po transportu onu düşüyor. Bol ya. Bunu da ünit vermeli. Yine Kabinet Ministri Wikipedia'nın göremedek. Yani bu maglumatlarım her 6 ayda çalışmalı. Çalışıp yetişen o Wikipedia. Yine Türkmen Metbuat'ın maglumatları seyredelim. Yine de yani Dijun Robokop, yine Qarra Robokop, Yaş Robokop, yine şular. Başka da diyor. Türkmenistan'ın yani Province Portal Türkmenistan seyredin. Kabinet ministri vardı, hükümet vardı. Neye maka deyip bir seyretsek. Yine Sayt Gostarsan Organizasyon. Bunu açayım. Başka da yok. Şu yerde de Ministerstvo, Dışişleri Ministri. Yani ministerlikler var. Yani kabinet ministri barada hiç saat yok. Türkmenistan'da pravительство olanı, hükümet olanı kabinet ministri ve prezident. Yani şu arada maglumatları yok.
Ýöne prezident şu barda maglumatlar bolmadan soň bizim metbuat neşriyatymyz ýa galyk bolan soň hemme prezidentin maglumatlaryny gazetede sokýarlar-da şöyle berýär. Diýmek gazetelerdäki halkyň jemgyýetiň maglumatlary peselýär sebäbi oýra batyşlar hökmüne prezidentin alyp barmadak işleri boýunça maglumatlar berýär. Ýani virtual işler boýunça. Şoň üçin maglumat ýok. Indi ýene terdelin başga bir sayta bul miýdiň nemekde ýani Daşary işler ministriniň ýani geçirilen zady. Ine şuraya hormatly vatandaşlar, men size Türkmenistan'daki maglumatlar näil gildenýär, näil allanýar, şu barada size görkezdim. Indi hormatly vatandaşlar, gelin size ýene de Türkmenistan boýunça maglumat bereýin. Indi Türkmenistan'da geçirip bilinmedik hökümet agdarşy boýunça maglumatlar. Eýýam 90 adama golay tutuldy. 90 adam içinde polisler ama ýöneköy adamlar ama her hil adamlar var. Ine şu bandan, ýani şu agdarşyň esas organizatory paýzy mereden oğul diýip hasap edilýär. Tutuk edilen adamın içinde polis işgärama, ýöneköy raýatlarma 5 tane avtomat ve oklary polisin awlary tapdy ve şunun daşyna ýani bular topor we agdarşyk ba diýip ýani derine göçüp ýörler. Derine gidip dur, goşmuş habarlar gelse biz size aýdarys. Yine bir maglumat berjek bolýan Farhat Meýmankuliýew barada. Men öňüm diýdim, Farhat Meýmankuliýew şuna kiderlermi, etir akiderler belesi ýok ýöne. Şuň ykbaly prosedura boýunça gidýär. Biz oňa hiç täsir etmeýändik. Muny daşaryda çykarýar. Ya Amerika ya Ýewropa döwletlerine azat döwlete çykaryp munyň hukuksyzlygyny gorarlar. Ine häzir şunyň pasporty bolmadan soň prosedura gidip dur, pasportları işläp dur, şuny pasportdan üstülen ofisialny ýani başga döwlete getirip şoňa derrew ýani gaçyp atalga we beýlik zatlar berirler. Prosedura gidip dur, bizim maglumatymyz boýunça alyp duran maglumatlarymyz boýunça tiz wagtda şu meselesi çözülmeli. Men onu haçan diýiljekkä ýöne çözüldügi biz size habardar ederiz. Niye dedigini aýdarys we şo ýerde özü böküp çykarda ýani ýene de öz işlerine başlar diýip biz pikir edýäris. Ine şu ýaly maglumatlar. Ine hormatly vatandaşlar, men size gysga Türkmenistan boýunça bolup geçen dagatlar aýtdym we Türkmenistan hökümeti näýdi maglumatlaryň üstünden öz halkyny we bütün dünýäni alýany görkezdim. Ünsüren haçan oňun gelip şurdan talap edenine ýani hak adamyň haklaryny bozýaňyz diýip konstitusiýany bozýaňyz, ine ardalar wazat diýip aýdanlaryny bular neşriyatda ýani metbuatda şeýle görkezler. Biz oň bilen duguşdyk. Gow bellek geçdi bizim ýani üstüşimizi adam haklaryny gow işleýänini we geljeklerde üstünlükler gazanmagyň täze derejesine näil geçmelerini biz ýani maslahatlaşdyk diýip alýarlar. Dolu ters tarap bolýandyr. Ünsüren şu zatlara. Pikir etmeň, ine hukuk gorýan gurumlar halkara gelip bular bilen bile tans edip bile ýani el çapyşyp ýörler. Ýok. Ananyň OBS'ye gelip pretenziýa berkitdi. OBS'ye gelip hereket edýär bizim haklarymyz üçin. Ýöne Türkmen halky edýär nädir ony? Şoň üçin biz OBS'ye ýa halkara gurumlaryna tökmedat bilemdi. Olar edýär etmeli ýerlerine. Biz edemdik. Biz ardalar ýazamdyk. Biz videolar uradamdyk. Biz maglumatlar beremdik. Olar berk görüşer ýaly. Senin adımdan soram. Bir maglumat, bir video, bir surat. Ay men maşgalanma, men nemem. Bizim näme maşgalamyz ýokmy? Ya bizim dogunarynşymyz ýokmy? Biz özümüzi gorap, öwrendik sizden. Tapyn barýan. Goran, el degirtmeň maşgalamyzy. Hani gurbanyň maşgalama degirtin? El men ediljek oýnumy görkezden şulara näil edilýän. Sizin tapyn bir barýan. Goran maşgalamyzy. Diňe iki variant däl, näil maşgalan gorap bolýar. Müňlerçe variant bar. Näme o polisiň öýge baş edýän polisiň öýüni tap bolanokmy? Tap bolýar. Siz pul berip bir topar maglumatlary edip bir topar bir kanun zatlar edýäňiz. Näme polisi bar pul berip ýa şöyle tanışyna pul berip oň nire ýaşanyny bilip bolanokmy? Bilip bolýar. Öýüne bar baş edip bolanokmy? Et bolýar. Siz onu etmersiňiz. Ya oýa barp öýüne näil baş etmeň ýollaryny öwredilmesi. Kapysyna bir zat goýup gaýdýan, gowdýan zat her gün
Kapyny açyp şoň portuna çydamaýar. Ya gapyna ýazyp gaýdan watan dönügi diýip, halk dönügi diýip. Näme et bolmakmy? Et bolýar, bir topar milyon uğurlar bar. Oturup kelleňizi işledim. Goraň özüňizi. Ine şu ýaly. Men diýjek bolýan adam, hormatly watandaşlar, egerde bize garşy polis we MHM işgärleri bir kanun hereket edýän bolsalar, egerde Türkmenistanyň bir kanun prezidenti, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmeli adam Serdar Berdimuhammedow gaýdyp konstitusiýany bozup halkyň üstüne polis we MHM işgärlerini üstüne baş edýän bolsa, biz özümizi bu hökümetiň edýän bir kançylyklardan nähil goramaly? Doğru düşünün. Bizi Serdar ve Gurbanul Berdimuhammedow köçüden tutup alıp giden o. Bize karşı bir kançılık polis ve MHM işgärleri edýärler. Şolar ulanýarlar bize karşı şu bar bir kançılık bispedýärler. Şunky güne bizi gorkudýanam, tutýanam, bastyrýanam, türmede urýanam polis ve MHM işgärleri. Suud işgärleri ma, prokuratura işgärleri ma. Biz olar bilen çözülüşmesek bolmaýar. Bizim öňümizde şolar büyük bolup dur. Şu Gurbanul bilen Serdary ýa elinden tutup jenaýda çekerýär. Egerde olar bilen kanun üstünden biz gürleş bilmesek, gürleş bolmasa, egerde olar bize diňe öýleri ýaly bir kan ýol galdyrmasa, biz oturmalymy? Men size soraw berýän. Egerde biz gorkudan çykjak bolsak, azat boljak bolsak, adalatlygy istesek, onda bispredierlik edýän, konstitusiýany bozýan polisler we MHM işgärlerine karşı nähil görüşmeli? Elimizde şarikler alıp bispredel alıp baryan polis ve MHM işgärlerini söz bilen kançylygy çağırmalymy ýa-da biz başga ýol tapmalymy? Ýa-da özümizi gorap konstitusiýanyň goragyna biz geçmelimi ahir? Ýa-da halka garşy bispredel edýän polis we MHM işgärleri ýaly bizem halk bolup olara garşy bispredel ulanmalymy? Ýa-da Fransada ýaly maşinlaryny ýakyp olara garşy köçede görüşmelimi? Menin Telegramdaky liçkama ýazyň öz pikirlerini. Şu videoň aşagynda menin Telegram adresim bolar. Telegrammy ýerinde şu adresi goýsaňyz men çykarym, ýazyň maňa liçkada öz ýanky pikirlerini. Bize gaty wajyp sizin pikirleriniz. Biz sizi hiç ýerde itekleýämiz ok. Watandaşlar, haçanla köçe çykanda öz öýüňden köçede banditler, yaragly, dubinkaly bir kanunçylyk edip sen talap durun bolsa, biz gowy söz bilen 32 ýyllap şolaryň gürleşýän bolsak, bizden bular gurup ýenjip türmäge sakyp, ýanky indi nasatyp öýüňe, nasyň esasyna sen tutup tutsak edip basýan bolsalar, biz olar bilen ýöne gürleşmelimi ýa-da olaňam ýakatyndan tutup jogapkärçilik talap etmelimi? Konstitusiýany berja etdirmelimi şolar? Ýazyň öz pikirlerinizi. Hormatly watandaşlar, men sizi hiç tada çağırmak. Ýöne biz hak boljak bolsak, özümizi, haklarymyzy we konstitusiýamyzy gorap bilmeli. Diktator bizim halkymyzyň ýene-de bir gerek gözüniň oduny aljak bolýarlar. Biz gaty hesap bolmaly. Häzir ine kiçisi geldi, kiçi jellat geldi. Ay şu gowlu şor diýip biz umyt etdik, garaşdyk, bolmady. Kagazyň ýolundan gitdi. Bar eden we çykaran kanunlar diňe halka garşy. Häzirim gönlün göni ýanky agdarşykdan gorkup halky gyrpdy. Gurbanul wagty nasatyp adamlar ýygnaýarmydylar? Indi nasatyp adamlar ýygnaýar. Olam opozisiýonерler däl. Öz hakçylygyny, öz haklaryny gorajak bolýan nägeliklerini kyn ýagdaýyny beýan edýän adamlar garşy edýärler. Inanyň. Näme etmeli? Ine size soraw berýär. Biz Türkmenistanyň demokratik watan Türkmenistan halk hereketiniň adamlary size soraw berýär. Sizem halk hereketiniň wekilleri. Ine men ýol şokunda size ýürgenýär. Uğur görkezin näme etmeli? Ýazyň diýişkaňyzda pikirlerinizi biz öwreneli. Eger şu pikir dogry bolsa biz şonu edeli. Hemmemiz sizem çağırlaşyň. Men size bir videony okudym. Ukrainada adamlar nähil öz haklaryny goýýar. Meclisiň deputatyny tutup ýanky bir der kanunlar çykarýan we parahorluk edýän adamy nähil şular ýanky kanun esasyna şuny terbiýelärler. Serdim şunu.
Şu Radan narod deputat şu. Yani meclisin halkları deputatı. Gördün mü? Mumusuna salıp. Sebebi halkın namusunu değil. Paraxorluq edip halka karşı etdi. Uran oklar. Mumusuna sokup yani namusuna değil yani. Halkın önünde boşu durumu okuyor. Ine vatandaşlar, görýäňiz mi? Halk nähili öz hakyny goýuyor. Men öňüm aýdýan. Halk kalsa, bul, pardon. Скорую, Дима, пусть скорую высылают. Взрыв на Крымском мосту. Ребята, мост. Başlan. Ine mezhebi kanunu çağırmak. Näçe? Şu kanun ýoly gidip bolýan her wagt gitmeli. Ýöne egerde bespredellik edip hukuk gorayan gurumlar, hukuk bozayan gurumlar bolýan bolsa, konstitusiýanyň kepili, gaýtyp konstitusiýany we bizim haklarymyzy goruman, bize garşy hukuk gorayan gurumlary urutdurýan bolsa we talap edýän bolsa, ejelerini bajalaryny goýman. Biz näme görüşmeli? Men şonu düşünjek bolýar. Gelin men sana size ýanky halkara deklarasiýanyň bir bölümini okudyň. Şu ýerde preambulada aýdylýar, egerde halk öz ýanky öz haklaryny gorap bilmeýän ýagdaýynda näme edibilýänini men size görkezýän. Pardon. Ine şeýle şu ýerde onuň saýtyndan ýa preambula diýär, ine şeýle halkara deklarasiýa. Yani adam haklaryny gorayan halkara deklarasiýa. Biz şuň esasynda döwletler gurulýar, şuň esasynda döwletler yani prosedura administrativ kanunlar hem kanunlar şuň esasynda gurulýar. Düýüp yani fundament, konstitusiýanyň fundamenti ine şu adam haklaryny gorayan deklarasiýa. Gelin seyredelim. Принимание во внимание достоинства присущего всем членам человеческой семьи и равных и неотъемлемых прав их является основой свободы, справедливости и всеобщего мира. Yani men gıysgaça tercüme edeyim. Yani adalatlık ve parahatlık esası adamzadyň yani uğur bolup durýar diýip aýdýar. Принимая во внимание, что пренебрежение и презрение к правам человека привели к варварским актам. Yani adam haklaryna ýigrençlik ve adam haklaryny bozmak şu zatlar adamlara karşı uly weyrançylyk getirdi. Şonu gözüňde tutup diýär. Который возмущает совесть человечества. Şol adamzadyň namusyny degen zady, ya. И что создание такого мира ve täze dünýä, yani geljegini gurmak üçin şu dünýäde azatlyk, pikir etmeklik, yani gorkudan azatlyk ve islegler şu zatlar adamzat şu zatlara yani uğurdaş bolmaly, şu zatlar üstmeli, şu täze gurulacak dünýäniň esas uğurlary bolmaly diýip bellek geçýär. Ve şu ýerde aýdýar. Hükman surata zerurluk diye adam hakları gorunmak için şol kanunun hükmü bilen gorunmaly. Prezidentin hem de yani hukuk gorayan gurumlarynyň kanunçylygyň hükümlüğü bilen hükümdarlygy bilen gorunmaly şu zatlar. Şu zatlar gorunmaly bolmasa adamlar başka yankı yaraglı ellerine yarak alıp tirana karşı, diktatura karşı kalmalı mecbur bolýarlar diýär. Ine şu preambulada değil, gıysgaça diýsem, egerde bir halk öz haklaryny gorap bilmese, tiraniýanyň önüne, yani diktatorlygyň önüne, onu eline yarak alıp özüni goramaly hak var diýdi şu.
Hormatly vatandaşlar, bizim tek şunu koda gelemdik, ýöne şunu kodun öňünde dur. Men hak hukuk koruyan gurumlarynyň ýolbaşçylaryna aýdýan. Men öňüme aýdýadym. Siz bespredellik edip adamlaryň kanunlaryny bozup başlasaňyz, Türkmenistanyň näme bolar? Türkmenistanyň grardan uruşturup bespredellik bolar halk tarapyndan. Men aýdamok. Mony Gustav Oben aýdýar, Fransuz psihology. Egerde halk ýygnansa, ol sazidatelni güýç däl, ýani dürüjlik güýç däl, ol weýrançylyk güýç, destruktiwny güýç bolýandyr. Şo weýrançylyk güýç bir ýygnansa, tekidlik edýärdi, Berdimuhamedowlar bilen bolmadyk ýaly edýärdi. Ol ikisine köçede zorlap öldürür. Sizem öýleriňizden tapar. Inanyň. Sizden ýanyp ýönänler milyonlarça adam ma. Her ýerinizden. Miňlerçe adam ma, ýüzlerçe adam ma. Tapar sizi. Sebäbi bir hepde, iki hepde ýani kanunly işlemez bir hawos bolar. Hawosda jemlenşip öňe barsaň seni gorajak zat ýok. Kollegaň gaçar sen ýaly başga ýere. Ýeközüň bararsyň maşgalaňy. Näme özüň gorajak? Biz size şoňa ýetmeli diýip şu zatlary düşündirip öňüni almak üçin aýdýan şunu. Ve halkymyza görkezjek bolýan şu zatlary ýetmeli dogonlar haklaryny talap edeli. Eger safsem bispredel bolsa, onu biz halkary gurumlaryna ýüzlenip biz ýüzlenip gelip otyr. Aýdaly bize ruhsat beriň. Hawos olar bir hepde ýöne biz özümiz haklarymyzy gorap, biz konstitusiýany işleder diýip aýdar şolar. Biz çıkanmada bize karşı bir ise bulur, böküp çıkar biz gorap. Şu yol galdıryan bize başka yol kaldıran yok. İnanmaň iksan jellada. Süpük yalançı ýüzler padoş. Siz goramaz olur, gaç gider. Biz onu gaçırmaz, tutor, niye ağaçta da? Yürüte adamlar nişanına saklap dur olur. Seher bir zat olsa gün alyanış olur. İnanın. Bize maglumatlar gelip aydıp durur. Mana da arkin bolun. Toham kontrolü, yani bavaram kontrolü, şurum kontrolü deyip. Garajıp dur. Signal berdiň gutort diýýär. Biz signal berip biz terörist gurumy däl. Biz hemme zat parahat etjek bolýar. Inanyň TV-gatam şunu islenok. Bir zulüm, iki sany adam bütün döwleti zaýlapdy. Çüýredipdi. TV-gatda da ýöremeýär bu zatlar. Siz şu rejimi saklap dursaňyz, hukuk bozýan gurumlar. Siz adamlar arrest edýäňiz, siz adamlar urýaňyz, siz adamlara ýanky nemen taşlaýaňyz öýüne. Paketli nasy? Narkotik taşlap ýygnaýaňyz. Siz bir kançylyk edýäňiz, biz sizden ýada-da inni. Indi size karşı görüşmesek bolmaýar. Aýdyp dilimiz çüýredi. Ine şuraya zatlar bolup geçýär. Hormatly vatandaş, men şu zatlary näme çyp size jikme-jik düşündirýän. Sizin aklınız yetmeli bolup geçýän zatlara. Gurbanow ya DVT uruş etjek bolýar zat däl. Biz hiç zat diýmesem ekran ýapsam ölümçül bolar ýa Türkmenistan. Bolup bilen ok bu zatlar. Bolma haky ýok. Sen hemme döwletler ösüp gidip başlansaň, hatta Afrika ösüp gidip başlansaň, hatta Afrikada azatlyk bolup başlansaň, hatta Putin ýykyp başlansaň, Saddam Kaddafi, ýani Saddam Hüseyin ýykylyp erwet guturdylar öz ömürlerini. Indi Türkmenistanyň Merkezi Aziýada azatlyk gelip başlady. Reformlar bolup, ýani diktator rejimler çalyşyp gidenler Türkmenistanda da bolar. Şuň bolar, ýetiden bolar, bir ýyldan bolar, ýöne ahir gysga wagtda bolar. Hukuk bozyan gurumlara ýüzlenýär. Gitjek ýeriňiz ýok sizin. Pikir etmeň, şu gorkudum, olary ay bir ikide şarpy bolsam gorkup ýatýarlar. Şu gorkýan adamy sen ýerti tanamarsyň. Biz guruluşyp duruz. Gahalar yetdik şolaň. Bişip dur gadan ýaly. Häzir DVT topar çykyp signal berse, any basarlysan gün çykýarlar. Biz şunu idetimiz elen, gan döküsimiz elen. Biz bir akıllı aljak bolýar şu iksan haranda adamlar. Dogry düşünün. Hormatly vatandaşlar, şunuň bilen men efirimi utarýan. Men size birinji bilen her wagt jan salyp, size maşgalaňyzda öňüňizde adalatlyk höküm sürýärli arzu edýärim. Vatandaşlar, biz dini öňe gitmeli. Biz ýygy gitmeliler. Gurbanyň bilen Serdar Berdimuhamedowlar çüýrükde tohumyň iň çüýrük adamlary bize dini katastrofa akdiýär, ýygy akdiýär. Bular ösüş diýip neft gaz kompleksi galdyryp, ýani bizim baýlyklarymyzy ogurlaýar. Ýöne halky
yankı ılımlaştıran ok, halka bilim beren ok, sosyal problemalarını çözen ok, diňe öz arkadak şäherlerini gutýarlar. Bizim büdjetimiz oğurlap. O yerde de oğurluk paragorluk edýär. O Garry Robokova o kellete däl inni aklyndan gitdir. Hiç yankı gurulary zady ýok. Diýen zatlar, aýdýan zatlar bir. Mene onu düşünmem bilen. Siz düşünýän bolsaňyz, maňa düşündirin şu zatlary. Şunuň bilen men efirimi utarýan innikki preşiklere çelli. Söwüş inni başlaýar. Uğurlar inni berkleşip başlaýar. Biz çat wagtda sizi galdyrjak. Taýýar bolun. Egerde dogun arnaşyňyz Türkmenistanda baý bolsa duýdurup goýun. Eger adalatly üçin, öz adalatly üçin, asudalyk üçin bir ýerde köçede çykyp başlasa hükman gollamaly. Sen şu ýerde onuň adatlygyny, adalatlygyny we onuň haklaryny we öz adatlygyny, öz maşgalaňda, döwletiňde boljak adalatly gorarsyn we geljek çağlyň adalatlyny gorarsyn diýip düşündüm şu. Hemmemiz öňe çykmaly. Aýgytly ädim etmeli, başaraçy. Sag bolun. Bul diktator ba diýip yankı ruhtan kaçmam. Bu adamlar hiç tarihte bir damca. Bizim tarihimiz güçlü. Biz bu iksani özünü diktator deyip bizim setlerimizi, bizim haklarımızı, bizim pullarımızı oğlayan adamlara biz yol vermez. Alkın olun. Şunu men efirimi utaryan hoş sağ olun. İnnik gepleşikler içerisinde.